Türkmenistanda 4. noyabrda güýzlük ähli halk bagy ekmek çäresi geçiriler. Liwap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň häkimetleri bu çäre üçin taýýarlyklara şu hepdäniň duşanbe gününden başlap, munyň bilen baglykda köpçülikleň ýowar geçirýärler. Bu ýagdaýlar barada habar berýän Azatlyk radiosynyň habarçysy ýazky ähli halk bagy ekmek çäresinde ekilen bag nahallarynyň gurap galandygyny, käbirleriniň goparylyp başga meýdançalara ekilendigini hem aýdýar. 30 oktýabrdan bäri elleri sowsiýal işçiler şäheriň merkezi köçeleriniň ugrundaky döwlet idara kärhanalarynyň öňlerini, ýollary süpürüp arasaçylyk işlerini geçirýärler diýip habarçymyz 2 noýabrda aýtdy. Şeýle ýowarlar Türkmenabadyň orta hünärment mekdepleriniň okuw binalarynyň çäginde hem geçirilýär. Bu ýowarlara köpçülikleýin gatnaşýan talip ýaşlary giň gerimli arasaçylyk işlerini berjaý edýärler. Oğlan talip yaşlarının bağ ekmek işlerine çekilýänligini görmek bolýar. Elleri süýseli talip gyýlar tehnikum binasynyň daş töweregini ýodajyklaryny süpürýärler. Diýip habarçymyz aýtdy. Idara kärhanalaryň we hünär mekdepleriniň çägindäki ýowarlaryň käbirleri medbugat işgärleri tarapyndan video düşürilip, döwlet telewizionyasy üçin öňünden reportajlar hem taýýarlanýar. Bu çäreler prezident Serdar Berdimuhammedowyň degişli resmiýlere ýurtda geçiriljek ähli halk bağ ekmek dawarasyny ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek üçin degişli taýýarlyk işleriniň görülmegini tawşyrmagynyň ideýanyna gabat geldi. Ministrler kabinetiniň 30 oktýabrda geçirilen mejlisinde bu çäräniň ýurdun milli tokoy maksatnamasynyň çäginde şäherleriň we owalaryň töwereginde bagly meýdanlary artdyrmak, ýurdu bagy bostanlygy öwürmek we onuň tebigatyny baýlaşdyrmak maksadyndan ugur alýandygy habar berildi. Türkmenistanda ýylda 2 edek bahar we güýz aýlarynda geçirilen bu çäre jemgyýetçilik guramalary, büdjet işgärleri, talipler we ýaşullar gatnaşdyrylýar. Ekologiýa awadançylygyna gönükdirilendigi aýdylýan bu çäräniň dowamında her ýyl millionlarça diýip bag nahaly ekilýär. Emma habarçylarymyz bu dawaralaryň diňe göz üçin hasabat berip telewizionyada görkezmek üçin geçirilýändigine, ozalky ýyllarda ekilen agaçlaryň köpüsiniň iýdegsizlikden guraýandygyny ýa-da guruluşlyk sebäpli häkimetler tarapyndan ýok edilýändigini aýdyp gelýärler. Liwapda habarçymyz şu ýylyň bahar paslynda geçirilen ähli halk bag ekmek çäresinde ekilen bag nahallarynyň gurap galandygyny, käbirleriniň goparylyp başga meýdançalara ekilendigini aýdýar. Mart aýynda Türkmenabadyň täze gurulan awtomendiliniň öňündäki uly meýdançada 1000 düýp bag nahaly oturdyldy. Bu dawara video ýazga düşürilip Türkmen telewizionyasynda görkezildi. Ýöne iň gyzykly ýeri şol dawaradan 10 gün geçip geçmänkä bu 1000 düýp bagy goparyp alyp, olary şäheriň gün ortasynda täze aeroporta barýan ýoluň ugrunda gurulan köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň öňündäki meýdançalara oturtdylar. Bu baglaryň köpüsi gurap galdy. Diýip habarçymyz aýtdy. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada şäher häkimliginden kommentari alyp bilmedi.